durnuklu duyguy. Doktor Berdi Ahengeri'nin bilen ruhuna bağışlanýar. Yıllar geçti, yazmalıdım sen hakda, bu setirler aňa geldi bu çapda. Men görüpdim senin gucur gayratyň, erkillige eýeripdiň gıyratyň. Sen durşuna gucur berdiň ýaşlara, ilgünün namusyny goramak üçin, il behbide göz garaltman can çekip, türkmenin hakyny soramak üçin. Yoksa şalarça hem yaşap bilerdiň, öwren bolsaň, il nepini özüňe, sen iliňe, bagry badaşallardan gaýdusyzyň ile beren sözüňe. Kardeşleriň uğur gepe ulaşdy, olar her gün garaşaýyn sanaşdy. Sen bolsa söýmediň gedemlik sany, agzyňa almadyň taýýar janany. Paýhastydyň ruhy belend insanyň kiçik ýewin pespälligi söýerdiň. Oturup turuşan her bir insana merdemligiň sapagyny bererdiň. Kızgın gülle döş görelleň birdiň. Erkillige baş gurballaň birdiň. İlgünün hakyny ödemek üçin janayaman adamlaryň birdiň. İl ýadymdan öçmez mertebeň adyň. Gerçek unutulmaz halkın yadıdır. Ilaytada baba ýaly gerçekler, geçen ýoly ilwiniň peryadydyr. Ady öçmejekleň birisi sensiň. Zulma garşy duran irisi sensiň. Meydany ýolugsa bedew atlaryň, eýerläp minseler örüsi sensiň. Islemezdiň daş ýurda solmazy, islemediň çet ýurtda ölmegi. Her ne sen il ogly, il bilen mollaň, islemediň namarda baş egmegi. Yine de bir zady aýtmagym hökmen, wepadardyň yan ýoldaşyň ýar bilen, ýol ugrunda goýman göteren ýüküň. Ýaşadyň ýar bilen, namus ar bilen, ýol ugrunda goýman göteren ýüküň. Ýaşadyň ýar bilen, namus ar bilen. Parahat Mars 2017